Qaysı bir adam üstüne gurbanlyk wajyp bolmadykligi jähetten gurbanlyk günde gurbanlyk soýmadyk bolsa, ona gurbanlyk soýan adamlar göş sadaka beren bolsa, ýa muassy haýryýeler göş kömek eden bolsa, indi ol adam göş köp boluluk jähetten süýüşik göş satjak bolsa, satyp bilýän satmaklygy jaiz. Elbetde qaysı bir adam iki üstüne gurbanlyk wajyp boluluk jähetten gurbanlyk soýan bolsa, ol adamyň göş satmaklygy jaizdir. Ol adam ýa iýmeli ýa iýdirmeli ýa zahira edip saklap kança mahlaçyl isem iýmekligi durust. Eger şol adamym satasa, satan billah şonuň şekilli närsäniň barabaryna satsa ki ol alan närsesini üýünde saklap paýda almak mümkin bolmasa. Meselen tiliň iwazyna satsa ýa petroluň iwazyna ýa sabun ýa şampun barabaryna ýa ilýän närsäň barabaryna satan billasynda ana bu satmaklygy durust däl. Satıp eger şolary alan suratyndan on garyp adamlara sadaka bermekligi lazım bolýar. Eger şunu şekilde närsäniň barabaryna satsy ki ol alan närsesini üýünde saklap paýda almakly mümkin bolsa. Meselen köýnegiň iwazyna satjy göş berip köýneg alýar, ýa tabak çanak alýar, ýa kitap alýar, ýa galam alýar, ýa butal alýar, ýa giýilýän köýneg alýar. Muny üýünde saklap paýda almak mümkin. Ana muny näçe barabaryna satan pillasynda gurbanlyk soýan adam gurbanlyk jalysynyň göşüni o suratda şol istifade edip berse bolýar basy ýa-da tabakçana galam bolan şonu istifade edip berse bolýar, onu fakir adama sadaka bermek lazımdyr. Emma ilýän närsäň barabaryna satmaklygy ýa puluň barabaryna satmaklygy bolsa aýnym durustda satan suratynda da ol adamlar puluny sadaka bermeli bolýar garyp adama. Wallahu alam ilmu.